Ma'lum bolşaly, hormatly prezidentimiz Italiýa Respublikasyna resmi saparynyň çäklerine bu sergiň açylyş dabaratyna gatnaşdy. Häzirki wagtda bu sergide görkezilýän Türkmenistanyň muzeýlerinde saklanýan ýurdumyzyň arheologik ýadygärliklerinden ýüze çykarylan ajaýyp gymmatly tapynlylar fiýagatçylarda, muzey öwrençilerde, taryhçylarda umumyň giň halk köpçüligine uly gyzyklanma döredýär. Belenesiýaly türkmen we italyan arheologlarynyň arasynda häzirki wagtda arheologiýa we binagarlyk mirasyny öwrenmek boýunça özara gatnaşyklar ýola goýuldy. Türkmen italyan arheologik ekspedisiýalarynyn bilelikdäki tagallar netijesinde gadymy ata-babalarymyzyň miras goýan medeni gymmatlyklarynyň nusgalyk görnüşleriniň en semeti ýüze çykaryldy. Bu arheologik tapynlarynyň bir bölegi Kapitoli muzeýinde guralan Türkmenistanyň gadymy sivilizasiýalary adly sergide de görkezilýär. Bu sergi Türkmenistan bilen Italiýanyň arheologiýa we medeni mirasy gorap saklamak ulgamyny alyp barýan köp ýyllyk hyzmatdaşlygynyň aýdyň netijesidir. Serginiň dünýäniň en gymmatly muzeýleriniň birine gurulmagy bu çäräniň ähmiýetini hasam artdyrýar we Türkmenistanyň baý taryhy mirasyny dünýäge ýaýan medeni diplomatiýanyň üstünlikleri ösenýändigini görkezýär. Bu sergi 2025-2026 ýyllarda halkara medeniýet senamatyna möhüm wakalaryň biri hökmünde girip, baý taryhy mirasy bolan döwlet hökmünde Türkmenistanyň eýleýän ornuny hasam fotolandyrýar. Serginiň açylan öwründen bäri Türkmenistanyň baý medeni taryhy bilen gyzyklanýanlaryň 10 miňler sözi bu serge tomoş etdiler.